Liwap vilayatynyň administrativ merkezi Türkmenabad şäherinde ýerleşýän Gök bazarda sowda edýän telegeçiler sanitariýa rasaçylyk gullugynyň işgärleriniň özlerine batyş edýänligini aýdarlar. Azatlyň yerli çeşmeleriniň maglumatlaryna görä mart aýynyň soňundan bäri gözegçilik hasta güýçlenipdir. Türkmenabadyň Gök bazarynda azy önümlerini satýan telegeçiler sanitariýa işgärleriniň ýygyderli paç talap edýänligini, emma olaryň bu hereketleri üçin kanuny esas görkezmeýänligini belliýärler. Satajylaryň sözlerine görä barlykçylar dürli bahanalar bilen olaryň haritlaryny alyp gidýärler ýa-da pul talap edýärler. Mart aýynyň ahyrynda bazara gelen barlykçy iri sakly mallaryň arasynda ýokunç keseli ýaýraýar diýip hiç ýyly resmi nama görkezmän 5 kilogram etmi alyp gitdi. Munuň üçin pul tölenmedi. Şeýle ýagdaýlar aprel aýynyň ilkinji günlerinde de dowam etdi. Dip adyny agzamazlygy soran et satyjysy gurrun berdi. Soňky hepdelerde Liwap vilayatynda iri şakly mallaryň arasynda keseliň ýaýranlygyny we mallaryň haram ölmegine sebäp bolýanlygyny yerli çeşmeler habar beripdi. Emma telekeçiler degişli döwlet edaralaryň käbir işgärleri mal keselini bahanalap bu ýagdaýdan öz bähwetleri üçin peýdalanmagy finansiýarlar diýip pikir edýärler. Bu keseliň öňüne almak goýunça çäre bilen baglylar. Olar diňe bazara gelip adamları korkutýarlar. Pul ýa-da harit bermesen ertesi gün gelip sanitar talaplarına laýyk dälip sowdaňy ýapdyrýarlar. Dip süt önümlerini satýan telegeç aýtdy. Azatlyň çeşmeleri mart aýynyň soňky çarşembesinde bazarlarda geçirilen nowatdaky sanitariýa güni diýip adlandyrylýan çäreleriň dowamında hem töwdegärleriň köpüsine basyş edilendigini aýdarlar. Resmi taýdan bu günler bazaryň arassalanmagy we barlyklaryň geçirilmegi üçin niýetlenen bolsa-da satyjylar onuň diňe gorkuzmak we paç ýygnamak maksady bilen geçirilýänligini aýdarlar. Et, ýağ, süt önümleri, yumurtga ýa-da un ýaly önümleri satýanlaryň hemmeti diýen ýaly her aý gözegçileri azyndan 1 kilogram harit ýa-da pul bermäge mejbur bolýar. Aprel aýynyň başynda bu talap hasty güýçlendi. Tölemeseň sowda stoluny ýapýarlar ýa-da haridiňi zaýylýarlar. Diýip başga bir satyjy gurrun berdi. Çeşmeleriň maglumatlaryna görä häzirki wagtda Gök bazarda iki dürli sanitariýa guruluşy hereket edýär. Bazaryň öz içindäki gözegçilik bölümi we şäheriň resmi sanitariýa gigiýanyň gullugy. Telekeçiler bu iki guruluşyň işgärleriniň bir-birinden garaşsyz ýagdaýda paç talap edýänligini öňe sürýärler. Öňdüňe bazaryň içindäki işgärlere biraz harit berýärdik. Inni bolsa şäherden gelýänler hem aýratyn paç talap edýär. Mart aýynyň ahyryndan başlap iki tarapa hem aýratynlykda paç bermeli bolduk. Bu ýagdaý biziň üçin has uly kynçylyk döredýär. Dip et satýan telekeçi gurrun berdi. Maglumatlara görä paçyň möçberi her satyjy üçin dürli bolup bilýär. Satyjylar özleriniň ýokary instansiýalara ýüz tutmakdan gorkýanlygyny gizlemeýärler. Olar şeýle ýagdaýlary açaçan aýdýan adamlaryň soňunda dürli bahanalar bilen jogapkärçilige çekilýänligini belliýärler. Eger arz etseň soňra gelip başga bahana tapýarlar ýa düzgüni bozduň diýärler ýa-da döwlete garşy çykyş edýärsiň diýip batyş gorkezýärler. Diýip howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde gepleşen çeşmeleriň biri gurrun berdi. Telekeçiler özlerinden ýyzly-ýyzyna muhtuny harit alınmagynyň we resmi bolmadyk görnüşde paç talap etmeginiň girdejileriniň azalmagyna sebäp bolýanlygyny we haritlaryň gymmatlamagyna alyp barýanlygyny belliýärler. Bu azyk önümleriniň sowdasyny edýän kiçi telekeçileriň ýagdaýyna yaramaz täsir edýär. Bahalaryň ýokurlanmagy, ilatyň satyn alyş ukybynyň peselmegi we goşmaçy bir kanun töleglerini artmagy olaryň ýysyny hasda kynlaşdyrýar. Diýip Liwaply telekeç aýtdy. Azatlyk radiosu Gök bazaryň administrasiýasyndan we Türkmenabadyň sanitariýa gigiýana gullugundan resmi tesbir alyp bilmedi. Sanitariýa gigiýana kadrlarynyň we gigiýana düzgünleriniň berjaý edilmegini barlamak wezipesini ýerine ýetirýän Sebit edarasy Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senagaty ministrliginiň düzümine girýär. Saglyk ministrliginiň web saýtynda görkezilen telefon nomerlere jaň edilende jogap bolmady. Paýtagtdaky we onuň töweregindäki edara kärhanalaryň işgärleri aýlyk zähmet haklarynyň bank kartlaryna, hasaplaryna geçirilendigine garamazdan öz hasaplarynaky pul serişdesini nagtlaşdyryp bilmän kösenýär. Kynçylyk üstüne kynçylyk. Adamlar
kime yüz tutacağını meselesini ne edip çözeceğini bilen ok deyip Azatlygyň ahalla habarçysy 6 aprelde irden habar verdi. Aýry-aýrylykda gurulýan adamlaryň tasdiklamagyna görä pul nagdlaşdyrmak kynçylyklary bankomatlaryň öňünde döreýän uzun nowatlarda ýitirilýän wagt köpelýär, emma azalmaýar. Wagtyň geçmegi bilen ýagdaý ýugoş gowulanary öýtdik, emma tersine bolýar. Adamlaryň ýüzüýüz bolýan kynçylyklary köpelýär, beterleşýär diýip bank müşterisi adamlaryň raýatlaryň bankomatlarda goýulan pulun tiýil gutarmagyndan gaty nägile bolýanlyklaryny, emma olaryň edýän arz şikaýetlarynyň hiç bir netije bermeýänligini görüň berdi. Haçan haýsy bankomata pul nagdlaşdyrmaga gelseň boş duranyny görýärsiň, pul bar wagtyna duşmak gaty kyn. Ýa-da bankomatlarda pul bolsun bolmasyn adamlaryň garaşyp duranyny uzyn nowatlary görýärsiň diýip Azatlygyň söhbetde şaýtdy. Aýdylmagyna görä, bankomatlary doldurýan işgärler öz nägileligini bildirýän. Bu ýagdaýyň sebäbini soraýan adamlara dessine çürt kesik. Bu soraw maňa degişliler. Oňa jogap bermek meniň wezipäme girenok diýip jogap berýärler. Howa bizem düşünýäris. Olar bankomatlary görkezme esasynda doldurýarlar. Günde näçe mukdarda pul goýmaldygyny başlyklary kesgitleýär. Ýöne olar müşteriler nägile bolýar nowaty durup wagt ýitirip pul alyp bilmän gaýdýar diýip başlyklaryna aýdyp bilýändir. Ýok, tersine pulun mukdaryny we günde näçe gezek doldurmaldygyny men kesgitlämok, bu meniň wezipäme girenok. Köp adam häzire çenli mart aýynyň aýlygyny hem doly nagdlaşdyryp bilenok diýerler. Diýip Aşgabatly müşteri kaýynny. Mundan öň pul nagdlaşdyrmakdyň Türkmenistanyň edara kärhanalaryny işleýän işgärlere kyn bolan bolsa inni bu ýagdaý ýurtdaky daşary ýurt kompaniýalaryna işläp aýlygyny daşary ýurt valyutasyna alýan işgärlere de degişli boldy diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Onuň sözlerine görä, daşary ýurt kompaniýalary işgärleriniň aýlyk rähmet hakyny valyuta görnüşinde daşary ykdysady iş bankynyň valyuta kartyna geçirýär. Adamlar öň nowatsız, haçan warsa bökdönşsiz ABŞ dolarynda pul çekip bilýärdi. Hema soňky wagtlar bu toplumyň işgärleri hem kynçylyk çekip başlady. Daşary ykdysady iş bankynyň valyuta bankomatlarynda köplenç pul bolmaýar we müşterilere garaşmak maslahat berilýär. Şol bankomatyň öňünde hem 20 gulay adamyň haçan bankomata pul goýlar diýip garaşyp duranyny görse bolýar. Diýip çeşme aýtdy. Daşary ýurt kompaniýasyny işleýän işgärleriň bir näçesi kompaniýa menejerine arz edip aýlyklaryny Türkmenistanyň bankyna geçirmän öz ellerine bermegi sorapdyr. Emma olary kompaniýa aýlyklary öz wagtyna bank kasagynda geçirýär. Onuň aňyrsy bilen işimiz ýok. Siz arzyňyzy Türkmenistanyň bankyna bildiriň diýip jogap beripdir. Şu aralykda Balkan vilayetine habarçymyz hem pensiya kömek pullarynyň gijikdirilýänligini habar berdi. Aýdylmagyna görä, geçen aý hem pensiya kömek pullary 15 martda çenli gijikdirildi. Pul nagdlaşdyrmak meselesi bolsa, vilayetin ähli tarapynda inni 2-nji aý uly problema bolmagyna galýar. Vilayet merkezindäki banklaryň içindäki bankomatlara çenli öçük dur. Usta ýok diýerler diýip çeşme aýtdy. Senagat Türkmenistan banklarynyň Balkanabatdaky şahamçalaryndaky bankomatlara geçen aýyň 15-inden bäri her gün gatnaýaryn 5 bankomatdan ýekejesi hem işlemeýär. Bank hünärmenleri ertir işler, ertir geliň diýip wada berýärler. Büdjetde işleýänler, pensionerler hamana banklarda garawul ýaly her gün bir näçe sagat wagtlaryny banklarda geçirýärler. Diýip bir raýat Azatlygyň habarçysyna öz ýagdaýyny görüň berdi. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde gurulýan bank hünärmeni häzirki bankomatlary edilýän çykdyjylaryň döwleti ykdysatdaýdan uly ziýan getirýänligini, bir bankomat enjamynyň pulunu adından 4 sany adamy kassir edip iş alyp olary Türkmenistanyň häzirki aýlyk normasyna 15 ýyl aýlyk hakyn töläňinde hem bir bankomata çykarylýan çykdyjydan az boljakdygyny öňe sürdi. Amerikanyň prezidenti Donald Trump eger Tehran Ormuz boğazyny açmasa, Iranyň infrastrukturasyna agyr zarbalaryň uruljakdygy baradaky haýbatyny ýene bir ede gaýtalady.
Ol muny Amerikan güýçleriniň urulup düşürilen F-15 höwes uçurunyň ýitirim bolan ekipaj agzatyny halat edendigini yglan edeninden bir näçe saat soň ören ýiti sözleri bilen aýtdy. Sişenbe 7 aprel Iranyň elektrik stansiýalarynyň güni we köpürleriň güni bolar. Hemmeti bir ýerde. Bu görlüp estilmedik bolar. Sol Ormuz boğazyny açyň, akmak haramzadalar. Ýogsan dogdogyň içinde ýaşarsyňyz. Diňe sinlan. Deyip Trump Truth Social platformasyndaky postunda ýazdy. Trump'ın soňky ultimatumy boýunça goýan möhletleri onuň sosial ulgamlardaky ýazgylarynda we media interwýularynda käte ütgäp durdy. Ol 5 aprelde The Wall Street Journal nesirine beren interwýusynda Iranyň 2 güniň içinde boğazy täzeden açmalydygyny, bolmasa olaryň ýurtdaky ähli elektrik stansiýalaryny we beýleki ähli detgalaryny ýitirecekdigini aýtdy. Şeýle hem bir gezek 6 apreli soňky möhlet hökmünde görkezdi. Soňra bolsa hiç ýyly düşündürüş bermezden ýytga ýazyp paýlaşdy. Sişenbe günnäger wagty bilen 8:00. Şeýle de bolsa haýbatlaryna garamazdan Trump Fox News teleýaýlymyna beren interwýusynda Tehranyň häzir gepleşik geçirýändigini we öňümüzdäki 24 sagatyň dowamında ılalysyga gelmegiň gowy mümkinçiliginiň bardygyny ynanýandygyny aýtdy. Meniň pikirimçe ertir 6 aprel gowy mümkinçilik bar. Olar häzir gepleşik geçirýärler. Diýip Trump belledi. Eger olar tiz wagtda alalaşyga gelmeseler, men ähli zady partladymy göz tutýaryn. Diýip ol sözüne goşdy. Iranyň parlamentiniň başlygy Muhammed Bager Galibaf munyň ýa-ni ören ýiti jogap berdi we Birleşen Ştatlary onuň öz sözü bilen aýdylanda hoply oýnuny bet edip Tehrana garşy ursuny bet etmäge çagyrdy. Aktamdaky käbir toparlar tarapyndan islesip boljak hyzmatda sökmünde görülýändigi aýdylýan Galibaf 5 aprelde sosial ulgamda çap eden ýazgysynda Washingtony konfliktde oýlansyksız ädimleri ätmekde aýplap biziň tutuş tebitimiz ýanar diýdi. Trump şeýle hem Birleşen Ştatlaryň Iran protestçilerine Kürtleriň üstü bilen ýarag berendigini aýtdy. Meniň pikirimçe Kürtler olary özlerini saklap garlar. Diýip ol belledi. Iranda dekabr aýynyň ahyrynda ykdysady ýagdaýyň yaramazlaşmagyna garşy başlanan çykyşlar soňra ýurt boýunça rejime garşy protestlara öwrüldi. Howpsuzlyk güýçleriniň zorlukly basyp ýatyrmagy netijesinde onlarça müň Iranyny öldürildi ýa-da tutsak edildi. Bu ağırlıkta Trump 3 aprelden bäri gyzgyn gözle galynyp barylýan, urulup düşürilen F-15Y uçurunyň ekipaj agzatynyň aman halat edilendigini aýtdy we bu operasiýany ajaýyp diýip ýaşetlendirdi. Biz ony aldyk diýip Trump halat ediş habary köpçüligi ma'lum bolandan gysga wagt soň Truth Social'da ýazdy. Ol ekipaj agzatynyň şiket alandygyny ýöne onuň ýagdaýynyň gowy boljagyny aýtdy. Bir näçe media terişdeti bu harbynyň Kuweytdäki hasahana ýerleşdirilendigini habar berdi. Soňky ýazgysynda Trump halat edilen ekipaj agzatynyň agyr yaralanandygyny, onuň polkownik çynyndadygyny we Iranyň daglarynyň jümmüsinden çykarlandygyny ýazdy. Iranyň harbylary ony uly tagalla bilen ýygyderli gözleýärdi we ören ýakynlaşýardy. Diýip ol belledi. Bu çylsyrymly gizi operasiýasy Trump'yň Tehrana, Washington bilen ılalysyga gelmek ýa-da möhüm Ormuz boğazyny gämi gatnawyny açmak üçin beren soňky möhletinden bir gün öň geçirildi. Öz ýazgysynda Trump operasiýalaryň dowamında hiç bir Amerikalynyň helak bolmandygyny ýa-da yaralanmandygyny aýtdy. Misiýa ýerine ýetirildi diýip bir Amerikan resmisi 5 apreldäki operasiýadan soň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdy. Media habarlarynda ady aýdylmadyk Amerikan we Sweden resmileri salgylanyp, operasiýanyň bir bölegi bolmaly 2 transport uçurunyň Iranyň uzakdaky bazasyndan çykyp bilmäändigi bellenilýär. Amerikan resmileriniň sözlerine görä,
Bu uçurlary Iranyň harbalarynyň eline düşmedi ýaly özleri ýok edipdirler. Ekipazyň ikinji agzaty ýarak ulgamlary boýunça ofitser 5 apreliň yerli irk saatlarynda geçirilen çylsyrymly, köp basgançykly halat ediş operasiýasynyň netijesinde çykaryldy. Bu operasiýa Amerikanyň ýürüti maksat güýçleriniň we beýleki harby bölümleriň gatnaşmagynda geçirildi. Uçur Iranyň günorta gün watarynyň üstündäki gijeki tapşyryk mahaly urulanda ekipazyň iki agzaty hem özüni uçurdan çykarmagy mejbur bolupdy. Axios we Fox News nisirlerinin ýazmagyna görä, olar adatdan daşary ýagdaý araqtynsyk enzamlary arkaly gytky wagtda Amerikan güýçleri bilen araqtynsyk gurupdyrlar. Habarlara görä, ekipaj agzaty uçur galyndalaryndan daşlaşyp beýik bir ýerde gidilenipdir. Sol ýerde halat edijileri ugur görkezmek üçin adatdan daşary ýagdaý maýagy isledipdir. Amerikan resmiýetleriniň maglumatlaryna görä, Iranyň güýçleri sol tanda Islamy Rewolýusiýa takçylary korpusynyň agzalary we onuň bilen iltesikli basyç güýçleri urulyp düşürilen Amerikaly harbyny isden gözläpdir. Amerikan halat ediş toporlarynyň öňüne almaga finansyklar edilip, Amerikan güýçleri Iranyň bölümlerini uzakda saklamak üçin töwese giripdir. Fox News misi barada habarly çeşmelere talgylanyp, halat edişi wagty ýerde töwesiň bolandygyny habar berdi. Seýlede bolsa hiç bir Amerikan harbysy ölmedi. Yerli saýatlaryň ýaýradan videolarynda gözleg operasiýasyna gatnaşan Iran güýçleriniň arasynda pidalaryň bolup biljekdigi aýdylýar. Operasiýa Amerikanyň harby howa güýçleriniň halat edici paraşutçylary ýaly taýlama gulukçylary hem gatnaşdy. Olara howa we ýer üstü teristler goldaw berdi. Habarlara görä, missiýanyň dowamında iki halat edişlik uçury dusman oduna teze bar bolupdyr. Ekipaj agzalary yaralansa da, olar Iranyň çäginden aman çykypdyr. Iranyň häkimetleri hem ekipaj agzalaryny gözläpdirler we olary tutup tapşyran yerli ýaşaýjylara syýylyk wada edendikleri habar berildi. Urulup düşürülen F-15Y uçurunyň ýere gaçmagy netijesinde onuň tas doly weýran bolandygy aýdylýar.